Kuranda hokm edipdir, Ve iza qara'tel Kur'an, her wagt Kuran okysaň, festaiz billahi mineşşeýtanirrajim. Şo kawlan şeýtandan Allaha sygyn diýip. Ýöne şuň ähmiýeti nagadar göňde bolmaly, şeýtandan Hudaýa sygynmaklyk. We Hudaýa sygynmaklyk şeýtanyň şerinden nagadar ähmiýetli bolmaly ki, Allah teberek we teala öz pak kelamynyň öwünden getiripdir. Ýagny wede sen bir teleke zada barjak bolup duraňa Kuranda. Sen Kuran, sen Kuran okajak bolupdyň, sen gawy iş etjek bolup, betden iş etjek bolupdyň. Indi bir bolýar günä göreňde Hudaýa saklap bolsun diýip aýtýarsyň. O bir tebigy zat. Emma şu Allah tebarek we tealanyň pak kelamyna sen girjek bolupdyň, okyjak bolupdyň. Şondan marahim Allah bilen hem kelam boljak bolupdyň. Indi şu sada sen Hudaýa sygynýar. Şunda näme hikmet bolmaly? Näme mana bolmaly? A'uzu billahi sygynýan Allaha Kimden? Mineşşeýtanirrejim, kowlan şeýtandan. Sabaýynki Allah tebarek we tealanyň özi hokm edipdir şuny. Kuran her wagt okysaňyz Auzubilla diýip aýdyň diýipdir. Emma şunda näme hikmet bolmaly? Ke şi şeýle bir pak kanala girjek bolupdyňda, bir arassa ýere girjek bolupdyň, seni dişlejek bolup duran, gapjak bolup duran, depjek bolup duran, sewjek bolup duran ýok, sen Kuranyň içine girjek bolupdyň da seni. Bagy sersebze ilahiýe girjek bolup durdyň. Ýene ştada sen Hudaý Taala sygynýarsyň. Şuň hikmeti näme bolmaly musulman dogan? Ulamalar muhtelef zatlar şuň hakynda aýdypdyr. Ýöne beter göze gelýän zat näme? Duşmenşinasy gable dustşinasy gerek. Öwje duşmany tanymaly. Sen bir gawy ýola girjek bolýaň, gawy ýola gitjek bolýaň, şuň gapdalyndan asylyşyp ýatan zatlar bar. Seni ýoldan çykarjak bolup duran zatlar bar. Öwünçäk şu duşman bolup duran zatlary Hudaý Taalaň ýolunda tanylmaly. Duşman bolup duran zatlary Hudaý Tagalaň ýolunda öz öwüňden barahym, şony barahym, gözüne edip barahym, şi, şi, şi meň duşman diýip belli etmeli, ta sen dostuň bilen dogry durar ýalak. Dostuň bilen dogry durar ýalak. Nälekim şu la ilahe illallah da şeýle da. La ilahe öwçe tawýan öde bir gylyç şi. La ilahe kesýän ilahi ýok. Öwçe tawýan şini. La ilahe inderýän ilahi ýok. Kim barny? Illallah. Allahdan başga. Öwünçä şuny sawýan kenara. Öwünçä kesip üzýän şuny bilýän. La ilaha. Ilahi ýok. Öwünçä şu ýok zatlary, ýani ýok diýdi näme şu öwünde öwde bir siz bar zatlar bar, men bar diýip dur maňa saňa. Bir siz zatlar bar biziň öwümizde eddaýy uluhiýet etýär maňa saňa. Bir siz zatlar biziň öwümizde meni seni şu Allanyň ýolundan ýok ýok aýtýan zatlar bilen sawjak bolýarlar. Sen şolaň başynda öwüne näme diýýäň? La ilaha. Ilahi ýok. Ýagny şu ma'budane batyl, batyl ma'budlary ki ol batyl ma'budlar nefsiň bolsun, batyl ma'bud barahym il bolsun ki dine ters girip du, batyl ma'budlar halk bolsun ki halyka ters girip du, şolar öwçe sawrun kenara diýmeli. Ondan sonra illallah gelýär. Biz öwçe duşman şenasy, duşman tanymaly. Ta sen dostuň tanyar ýaly. Sen ýaly kim bolsa sen şu bir däne bag ekýärsiň. Bir däne bag ekersiň. Sen şu bag ösmeli bolsa, awwala dogry tohum gerek, dogry däne gerek, dogry nişe gerek. Ondan sonra da gawy ýer gerek. Ondan sonra da şuň depesinden gawy nur gerek. Düýbüne çör berýärsiň, suw bolýarsyň, gerek zatlaryny berýärsiň. Indi şu bagy sen gawy tohumdan alypdyrsyň, gawy şaha da bar ahym kökülje satyn alypdyrsyň, düýbünden ýumşadypdyrsyň şuň. Osam depesinden nur zatda gelip dur, suwda häşine berip durduň. Emma bir zat başda-da. Şo bir zada eger biz habarymyz bolmasa, şu bagyň bar ahym düýbünden goparyp gitýär. O-da näme? Bagyň eýesiniň duşmany bar. Şony gorymasaň, senem mana şu çaýýada bag ekde. Behterin bag getirdi ek. Behterin bar ahym peýwendi injiri bolsun, haýsy bir zat bolsun. O behterin ýerde de suw zatlaryny ber. Emma şi obaň it guşy bar dany şi. Mal-garasy bar, ýa beträjik bar, oglanjykly bar. Şoňa duşman-da şo. Şo duşmana habardar bolup gorymasaň, hiç wagtda bar ahym, ýaňky bagdan miwe alyp bolmaýar. Oňa bir tarap malyň agy degenden soňra-da öwrüläp, bag bolmasy-da kyn. Biz musulman dogan gawy zatlary saklajak bolsak, näme etmeli? Şu duşmany tanymaly. Duşman bar şu arada. Sen şu gawy göre Kur'an da şu Allah'ın pak kelamy. Şu Allah'ın pak kelamyna girjek bol dua. Allah Taala sygynýar şu şeytandan, şeytandan Allah Taala sygynýar. Näme şol Allah Taala'nyň kelamynyň öňünde nefs bilen ýol oýnaýar şu maňa saňa. O hem şu başdan şu beter muhim zat musulmanlar. Ki biz duşmanymyzy tanymaly.